Şu wagt Penang adasynda zatlar bar eken. Şular ýaly eller bilen ýasapdyrlar. Bahalary 88 ringgit zat diýýär. Şeýle krokodiller zatlar bar. 88 ringgit. Onsoň şular ýaly magnetler bar eken. 5 5 ringgit eken bärde, arzanrak eken aňyrda. Kuala Lumpurda 10 ringgide zada bardy. Şeýle kiçijik haýwanlar bar. Şuny öz elleri bilen ýasaýan eken şulary. 30 ringgitden diýýär. Şeýle. Ee, Türk abiyle tanıştım. Merhabalar. Türkiye'de. Kardeşimle geziyoruz sağ olsun. Evet. Çekim yapıyoruz. Bir ybadathana bar eken, hytaýlylaryň ybadathanasy. Şeýle köçeler. Abi ne haber kardeşim? Şeýle garasynda güller zatlar bar. Bärde men galýan ýerimde, galýan otelimde hytaýlylar kän hem şu galýan töwereklerimizde hytaýlylar barmyka diýýän. Şu zatlaram neme öýtýän ýalňyşmasam şeýle uzyn taýak bilen ýakýarlar, doga etýärler, öçürip gitýärler. Soň ýene gelip ýakýarlar. Soň ýene doga edip öçürip gitýärler. Şu dynýança şoň ýaly etýärler ýalňyşmasam. Buram şular ýaly neme bar ekeni. İnternet Zadyň içinde adada adaň daş töweregine içine aýlaýar 15 minut ýarym sagat diýýär. Bir giden ýerde bar şeýle. Indi ýaňky ybadathanaň içine girýäs. Köwüşlerimizi çykarýas. Içi şeýle. Bärde nahar zat iýýärler öýtýän. Şular ýaly. Bulam ýaňky aýdyşym ýaly doga etýärler dinleri. Buddizm dini. Şeýle. Do not enter içine girmeli däl diýýär. Ýöne bar-a gaty owadan bir hili. Kiçijik eken. Hytaýlaryň ynanýan nemeleri, dinleri. Olam o taýdakylaram taňrylary. Şeýle. Gaty uly däl, kiçiräk içi. Uzakdanam görkezeýin. Şeýle gapysynda. Şeýle. Dikkat edin bunu demirden yapmışlar işçilik. Demirden? Tabii ahşap değil ya. Ben baktım ahşap zannettim. Yani, yani demirden. Evet Akmenel YouTuber. Yeni YouTuber adayımız Evet. Akmenel. Bizim arkadaşlar da görsün seni takip etsin. Evet. İçeride şakır şukur atdylar. How much? This one 200 200. ringgit. 200. Yeah. 200 ringgit. Amatist. Amatist. Amatist? Ametist, Taşın yeah, ismi. Amatist taşı. Bu ne kadar? 900. 900 ringgit. Esmeralda. Okay, and then I have yeah. Kendi Yeah, yapıyormuş. Nice, nice. Esmeralda zümrüt aldım oradan. Ha. Organik, organik Esmeralda. Okay. Kolombiya. Yes, yes. Very cheaper Kolombiya. Yeah, yeah, I know, I know. Right. Şulary özi ýasaýan This eken el organic bilen. e, sertifika diyor. E, 70 dolar. Right. If you want e, this The ring. neydi Ring. yüzük? Yüzük. Ha, Ring ring. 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 Yeah. If you want. To put in neck, Yeah, yeah, can yeah. put in anything. Türkiye I know. Turkish who's making it. Ya ben sana dedim. Guy who's making this Turkish. Oh. So it's Turkish recipe here. But Yeah. Syrian style, so let's see. Do you have in Turkey? Türkiýäň baklavasyny satyp durlar şu I taýda. will teach you. Okay. Beautiful country Turkey. Tulumba bar, baklava bar. How much? Şu ýöl eken Bak- oglan. baklava? Ay. This is 25. 25. 25. 25. Biz buna havuç baklava diyorsun. Evet evet. This name, Turkish name, havuç baklava. Karot, karot. You're Turkish as well. Diwara ýapylan suratlar bar eken, ony görmäne gidip barýas. Şu wagt zada geldik, han diwarlara surat çekilen ýerlere hemme kişi surata düşmek üçin garaşýar. Bäri street art diýip, ýagny Penangda, ýagny diwarlara, zatlara surat çekilipdir. Köp ýerinde şular ýaly owadan suratlar bar. Şeýle Penang adalarynyň köçeleri e, ol neme etýärler, şu aýagy bilen ulanýar, şäheriň içini gezdirýär. Abi 40 ringgitdi değil mi bunun? 15 dakikalığı. Ne kadardı? This how much? 15 minutes. How much? Okay. Okay, for the 50 minutes, Ha bak. 10 minutes tour, half an hour and 1 hour tour. Ha. Yani bu 15 dakikalık olan adam bana demek ki Yaňky zat bisikletli. Görmemişim bunlar hayatım. Hemme kişi şu suratyň ýanyna garaşyp dur. Zat çekmek üçin. Zaten bunlar da biri istedim hepsi istermiş. Biliyor musun? Ha. Ben bir şey duydum. Bir Çinli bir şey yaparsa arkasından 100 Çinli de ne önemli değilse de yaparmış. We kanydy. Türk abi kediň ýanyna gelip Aynen. Kedi bilen surata düşjek, surata düşjek diýip zat etdi. Geldik welin suw neme edipdirler, boýalary, zatlary gidipdir. Aynen. Emek berip ýapmyşlardyr, şey olmuş. Ay. Aynen. Kazısan duvar zaten, zaten eski bir bina baksana. Ne, niye siliyor? Aynen. Bir de hep Senin yerine tanıtımı oluyor. Ne bu işletme mi? Ha burada maymun var ha. Maymun, o ne maymunun gözlere bak. Bäri neme Penangda hani surat dowa diwarlara surat çekilen köçe ýaly bir ýer. Yani her ýeriň her ýerde her ýerde surat çekilen şular ýaly. A, kedi abi küçük kedi. Bir daha var ama orada arabayı park et. Gel ben seni burada çekeyim. Aa, maymun. Aynen. Bu da Kolombiya'da her yerde o şemsiyeli sokak her ülkede var. Aynen. Türkiye'de de var. Ýaňky zatlar. Ee, zontikleriň bar ýeri. Owadan. 10 ringgit. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bak. Ama Çok sen iyi. hepsini almayacak. 3 sen ben alacağım, 3 ben. Aynen, aynen. Ya aynı şey olmasına onu Bundan alalım mı Bak abi ya? gittikçe ucuz, ucuzluyor biliyor musun? Aynen. Şulaň 6 sanysy 10 ringgit diýýär. 5 5 bölçeli otyr 3 tane. Evet Akmaral Hanım bugün alacak mısınız? çok kararsız gördüm sizi. Hepsine baktık. Çok o kadar çok çeşit var ki haklısınız. Ben size hak veriyorum şu an. Bärde bir Seven Eleven, ondan soň owadan suratlar, şeýle o taýda gyzjagazyň suraty, gitaraň suratyny çekipdirler. Şeýle owadan köçe. Köçeleri bir hili ýaman owadan, ýany bir hiljek köne, ýöne surat bilen, gül bilen, zat bilen bezäp owadanlapdyrlar. Ýany değişik üýtgeşjek. Şular ýaly köçeleri, Penang köçeleri. Bir günüňe on ringit eken. Biz diýdik ertir buny alaly, şunuň bilen çykaly diýip düşündik aýlanmak üçin. On ringit, iki dollar zaly. Gowy arzan. Ertir şunuň bilen çykýas nesip bolsa. Gidelim abi. Ha. Kim? Ha. Merhaba. Var ya çok önemli bir ağaç. Bu şey değil mi? Maka yok o değil ya. Bonsai bu. Bonsai. Küçükleri de var. Bu büyükleri. Ha. Motor ne kadar ki? Ne kadar? How much? 45, one day. Ha. 40? 45, 45. Ha, One okay. day, 24 hours. Okay. Thank you so much. Ee, şu wagt zat bisiklet kiraladyk. Bahasy ýeneme diýýär. Ertir sen 5-e içine mi çenli. O, Aynen. Ertir 5-e çenli diýýär, 15 diýýär, bu gün 7-e çenlem diýýär, zat 10 diýýär. Bizem ertir 5-e çen aldyk, ertirem gezek belki diýip. Tomorrow. You want until tomorrow. Tomorrow. You want until tomorrow. Tomorrow. You want until tomorrow. Ha? Fit. You want until tomorrow. Yes? Five, okay. Okay tamam bak 5'e kadar uzattım. Now you- Tomorrow 5. Okay. Your contact number, your name, number. your hotel. Şuradayız ama aa, böyle Ha buradan sağ gideceğiz. yapıyoruz. Tamam. Hello. Çok zevkli Kuak. Perak Adası'nda şu an. Evet. Canım kardeşim Akberel ve bisiklet Evet. gidiyoruz. Müthiş bir gezintimiz başlamak üzere. Aynen öyle. Görüşmek üzere. Ee, şu wagt zada geldik. Bärden başga bir ada gidilýän ýeri biledini soramana. Biz şu wagt Penang adasynda Langkawi adasyna gitmek üçin bilediň bahasyny zadyny soramana geldik. Bärden zat aňryk geçilýän eken 2 ringide onsoň. Garşa feribot bilen geçýäňiz 2 ringit ondanam Alor Setar diýen şäherine çenli 7 ringide otly bilen o ýerden grab bilen 5 5 ringide grab bilen ondan soňam feribot bilen Langkawa Lankawa gitýän feribotlaram jemi 45 ringit alýar, ýagny jemi Penangdan Lankawa gitmek isleýänlere 59 ringit, ýagny 13-14 dollar zat bolýar. Ýylan mı? Denizin içinde mi? Yok şuradan demir var ya abi. Hangi demir? Ha? Kız dur korkutma beni ya. Vallahi gördüm abi. Sen misin? Benim göremedim. Ha? Vallahi gördüm şurada. Nerede kız? Köpek mi? Girme bak sokağa sokağa. Sağa mı gitti sola mı? Kertenkele olabilir mi? Çok pis ya. Vallahi gördüm abi. Vallahi gördüm abi. Bir de abin getirdi seni bak çek buradan. Aynen. Gel ben çekeyim seni. Floryal deniz, neme, gämi, gatul lokan. Dünyayı geziyor bunlar. Dünýäni gezýän eken bu gämiler. Buradaki duraklarından biri. Demek ki Titanic gibi ya bu. Titanic'ten daha büyük. Bunlar, Büyük mü ki? Bunlar e, şey dünyayı geziyorlar. Dünya turu yapıyorlar. Demek ki burada bak bu da askeri gemi. Askeri gemi. Savaş gemisi. Gatul lokan. Ya bir, abi bir baksak mı ne kadar falan? Yok Video öyle falan direkt. çekeriz. Hayır içeri giremiyorsun. Bunlar şey turistlere Amerika'dan başlıyor Avrupa'da. Özel buna giremezsin. Çekimde yok. Ne diyor? Evet. Dünyayı gezen gemide Akmaral bir gün ben de seninle gezeceğim diye kollarını açtı. Evet. Dünya turu da gemiyle yapacak inşallah. İnşallah. Şu minibüs de güzelmiş. Evet, Akmaral bisikletiyle geliyor şu an. Evet. Evet, kruz gemisine doğru gidiyor. Acaba kruz gemisine mi binecek? Dünyayı buradan bisikletten sonra dünyayı mı gezecek? Evet, Akmaral el sallıyor, oradakiler de el sallıyor. Ya bunlar bak. Abi bakıyor görmüyor herhalde. Görmüyor. Evet. Kocaman gemi. Şutaýda da bir sany kö owadan bina bar. Şeýle. Welosipedi aldyk. Daşaryk aýlanmana çykdyk. La gaty gowy geldi. Söyle bana abi dinlenelim de. Tam yo yorulmadım abi ya. Şutaýda da ullakan neme bar eken, plaşatka bar eken. Şäher Yani şäher diýende ada. Ada bolsa da ýöne gaty ullakan eken maşynlar, zatlar ada meňzänok. We deňize geldik. Şular ýaly deňiz kenary. Bäri okyanus. Birinji gezek görýän okyanusy. Gaty owadan. Şu taýdan aslynda aşağı düşüp bolýan eken biz aňyrda bir zat gördü. Abimiz onu edelim. Şu taýdaky uzyn binalary. Welosipede 15 ringit berdik. Yani 4 dolara yakınlaşıyor. Yok 4 dolar 3 dolar 50 sent ýaly bir zat bolýar. Woohoo! Çok iyi ya. Çok çok iyi. Müdür lazım. Sen gel Evet. benim yanıma. Ben gezeyim abi biraz ya. He? Ben gezeyim biraz. Biraz geç sonra. Burası da güzelmiş. Güzel binalar var burada ya. Değil mi? Aynen. Sanki bana biraz Havana'yı anlatıyor Küba. Ha. İzledim YouTube'da. O oradaki yerlere benziyor Küba'daki. Daha çok tarihi yerler gibi. Hadi gel. Wow. Abi arabayı gördün mü? çok güzeldi abi ya. Hangi araba? Yarış arabası geçti ya. Ha, o neydi öyle ya? Çok iyi. Amerika'da neler var? Ya gel şu şeye tutalım. Efendim? Tam kuruluyor tamam mı? Olur. Ol- Tam böyle dönelim gelelim aynı yere. olur da ne kadar ki? Bilmiyorum ki ben yine bir iki saat sürer işte. Vallahi. Yolla Vietnamlı kıyıları gördük. Abi yollar Do you have Instagram? dur sonra ya. Üniversite Friends. Where you come from? From Turkey, Istanbul. Ah, Istanbul. Do you know? Yes, I heard. Do I you, haven't do been you there. have been Istanbul? Turkey? Yeah, yeah, yeah. Ee, şu wagt Vietnamly gyzlar bilen tanyşdyk. Gidip barýarkak şeýle gowy eken adamçylyklary. Türk abi zada gidip barýar Vietnama. Ee, e, sorry. Ee, ol aýtdy, men baramda diýdi, kömek ediň maňa diýdi, bolýa diýip. Şular ýaly owadan sagat bar eken, sagat külesi. Aňyrsynda da Bir de yapılmış. Tarihine bak çok eski. aa, 1837-nji ýylda ýapylypdyr. 150 yıl. 150 yıl. Vay be. O binalar da çok eski duruyor abi. Çok güzel duruyor. Değişik. Ee, şular ýaly binalar ken e, yıkılan köne. Abi çok eski mi burası ya? Eski eski çok eski. Çok çok geldim ya denk geldim yani böyle şey. Ha, çok eski yıkılıyor işte bakımsızlıktan yıkılıyor. Ha, Vardır o da 200-300 yıl. vay be. 1800'lü yıllardan kalmıştır biz. Gökdelenin oraya geldik. Hälki gören gämimiz ullakan gämi gidip barýar. Biz şo taýdan bäri çenli zat bilen geldik, welosiped bilen. Deňizde kiçijik bolup galdy. Şeýle deňiziň ýanyna e, restoran. Şular ýaly deňiziň ýanyna palmiýalar bar. Ondan soň restoranyň bahalary e, deňiziň ýanyna bolsa da şeýle normal gaty gymmatly etmändirler. E, şeýle mysal üçin näme bar? Nasi lemak bar. Şoň bahasy merkezde zatda 12 bärde 13 zat gaty gymmat däl. Deňiziň ýanyna normalny. Bäri okyanus. Okean. Birinji gezek görýän okeany. Al sana bir çocuk. Ne var abi? Al sana Oo. Pis ya. Zaten lağım boş. Çok pis ki. Zaten şeydekiler söylüyordu. Lavkanik daha böyle plajları güzelmiş. Bunun dedi plajlarda denize girilmiyormuş. Ysy ýöne ýaman erbet bir hili ysy bar. Ee, deňize hiç mem girenok, giren görmedik şu wagta çenli. Oralarda Gemi girilir. nerede bak yine de Gemi, oha gemi. Gözükmüyor kamerada. Göstereyim. Hälki gämimiz gidip barýar başga ýurtlara. Ev çalmadan gidelim. Ýene deňiziň ýanyna şular ýaly zatlar satýarlar janly. Isleseňiz saýlap alýaňyz, bişirip berýärler. Hi. How much one piece? Need to take the weight. Huh? About 500 gram. Need to take the weight. Got big, big or, or big, small. Oh. Small, small, Not same size. small. Small 500 gram, something like that. Oh. Something like. Allah'ım yengeçin büyüklüğüne bak. Elimi kapacak. Oh my god. Neydi? Oh my god very big. Ha? Allah'ım ya bu kadar yaratıcı. Hadi bir milyarlar elle otur. Oha. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Eliyle tutuyor lan. Abi eliyle tutuyor bak. Baksana bir metre. Abi eliyle tutuyor ya. Ne bu? Bilmiyorum ki eliyle tutup arkaya atıyor. Abi elde tutulacak. Bunlar nasıl Atıyor yaratık atıyor. ya? Elini atıyor. Elini atıyor abiler. Ben korkuyorum görmeyin. Korkuyorum görmeyin. Şuları var abi. Şuları. Diri canlı gelip görürler. Isleseňiz bişirip berýärler aňyrda. O da adyny näme diýdim, bilemok. Hemen değişik bir köşkte. Canlı canlı. Bu kadar yaratık ben denizde ben denize girmeyi düşünmüyorum bile. Aynen. Ya bu kadar bu okyanuslar hormonlu mu? Devasa büyük. Hong Kong'da da görmüştüm ama bunlar daha büyük ya. Bu nedir ya? Ullakan. He? Elin dişleyecek gel. Elleri bilen tutup aňryk atýarlar. Vatoz mu? Neler yiyorlar ya? Ay Allah'ım yarabbim. bak eliyle tutuyor. Of of of. Rengarenk ya. Abi ne is, bu ismi neydi İstakoz, bunun? istakoz ama. Aynen istakoz. Sakızın kabuklusu mu nedir? Karides midir? Karidesin jumbosu mudur? Ya 50 tane çeşit var kabuklardan burada ya. Şeýle binalar ullakan. Şeýle. Ve şu binanın üstünden agaç agaç ektirler. Geliyorum abi geliyorum. Agaç ektirler yok orada. Ve caminin yanına geldik. Bärde ikinci cami. Adada görýänim ikinci cami. Ve bärde köne bina var eken yanında da. Çok köne. Yani gowaran ýerim cami. Abi ikinci cami değil mi bu gördüğümüz? Sokağa gir sokağa. Şu wagt Buddistleň ybadathanasyna geldik. Şular ýaly şeýle gatowadan ullakan şeýle bärde bir zat bar. Şeýle görkezeýin. Gatowadan Şeýle buddistleriň ibadathanasy şular ýaly welosipedimi o taýda goýdum. Guru bilmedim. Şeýle. İnşallah uğurlamazlar. Şeýleräk ýüzleýräk çekip gideýin. Sebäbi guru bilmedim. Ybadathana. Şular ýaly. Köwüşleri çykarmaly. Şeýle taňrylary doga etýärler. O gyzam doga edip otyr. Tam ruhany ýaly bir zat. Ha, gapdalam aýry. Ha. Şemleri ýakyp goýupdyrlar şeýle. Atjagazlar. Owadan ýasapdyrlar. Tesbih bar. Näme bar? Bir reňkden zada bar. Şeýle. Bärde şu esasy doga etmek üçin taňry bar. Owadan edip ýasapdyrlar. Derrujik welosipediň şu oglanmaka. Suwunjyklar. Ha, welosipedim. Welosipedim dur eken. La gorkýan guru bilmedim. Şöyle. Owadanlygyny göräýiň da muň. Şeýleje aýlanyp duran. Reňkli reňkli owadan edip ýasaýarlar. Men buddizmde pilem pilem kän görýän. Buddizm dininde. Serediň da şeýle. Owadan. Bu pişigi janly ýaly edip. Janly eken ha. Vay. Şeýle ýer şary taňrylar jaň çalynýarmyka? Ha, çalynýar. Buddizm. Hytaýlylaryň, tailandlylaryň ynanýan dini. Şu taýda owadan zat heýkel bar eken. Owadan göräýiň-de. Ullakan. Aý. Şular ýaly. Bärde-de bir ybadathana bar eken. Tailandlylaňky diýdi-de, onam biraz ýüzleýräk görkezip geçeýin diýdim. Birinji görenimiz Kamboçýa, Mýanmaryň ybadathanasy eken. Buddist. Şular ýaly aždarhalar. Watcha Chayanke Alaram Thai Buddhist şeýle. Nesip bolsa Tailandda kän göreris. Doga okaýar ol adamam. Allah kabul etsin. Yani öz taňrylary kabul etsin inşallah. Şeýle ýylan. Sögüşek bolýanka. What? Where you come from? Türkmenistan. Yeah? Turkey. Turkey. Yes. Thank you. Uh, can you me photo? Şul adama surat çekdirdim, zat etdim, ol ene ýaman eken. Thank you so much. Zatlary goýup geljek diýdimi nämemi? Şular ýaly. Owadan. Adamçylyklary gowy ýa. Bärini. Gapdalda Mýanmaryň tapynagy bar eken. Ýüzünde Burmese Buddhist Temple diýýär. Burmese, Burmese bolsa neme bolýar? Şol Mýanmarlaryň dili bolýar. Burmaja dili. Bu gapdalymyzda bolsa şeýle ýüzünde-de ýazýar Thai Buddhist Temple, Tailandlylaryňky diýýär. Bu abimizem bir zatlar satýar. Bulam hytaýlaryň nemesi, ybadathanasy. Şular ýaly. Ýöne bärde bäşde ýapylýan eken. Şeýle. Ýene bir ybadathana gördük. Hindileňki öýtýän bu. Hindileriň ady herhalde bu deme? Oňa benzeýär a. Şeýle taňrylary hindi hinduizmiň ybadathanasy. 990. 10 ringit. 10 ringite 2 tabak 2 tane de içecek. Ýok be. Öyle be. Bir tanesi abi ya. Ya şunu çevirsene Allah'ını seversen. Çek onun fotoğrafını çevir. Şu wagt adadaky zada geldik, metjide geldik. Ady Kapitan Keling diýe. Musulmanlaryň, ýagny biziň zadymyz, jamymyz. Şular ýaly adada owadan edip edipdirler. Şeýle. Minarasy. Şeýle-de hoja bar. Şeýle. Ýagny bärde jamy görmek gaty gowy, sebäbi özümizem musulman bolanymyz üçin. A, iftar? İftar. Türkmenistan. My sister, sister. E, I am Turkey, İstanbul. Müslim. Abi iftara gelelim mi? İftar İftara var. gelelim. Yeah. Oruç. Allah razı olsun. Allah Şükür. Allah kabul etsin. Aa sahur. Aa. Her gün var mı ki? Every day. Today. Ha, okay. Tonight, okay. 4 o'clock? 4 o'clock start. Morning 6 finish. I know. Six. Yeah. 4 o'clock prayer. Yeah, yeah. Aa, 5 o'clock, okay. 7.31, 25 Ha? geçer. iftar. Okay. Okay. Today. And then tonight, morning, morning. Ha. Morning, 4 o'clock. I know. I know. Ha, okay, okay. So good. İftar tomorrow same. Ay Yeah. kıza da söz Yeah, ver. yeah. Ha? Morning, morning. Every way. İftar. Every way. Assalamu alaikum. Ya, pada, pada. Yarın geliriz ya. Her günü bugün Arkadaş çocuğa- Ha, tam tam. Thank you. Thank you. Namaz yarın varlar. Ha, yarın var mı? Savur yokmuş aslında. Ha, her gün var. Bak, iftar varmış. İftar burada yerim ben ya bedava. İşte bak mübarek abi. Aa, hayırlı aynen yine. abi ya. Buldun abi ya. Göksel abi yine hayırlı Evet. Göksel abi. Aynen. Ramazan çok bereketli ya. Gaty ol ya, neme diye, iftar, nahar var diye, akşam diye, gelin diye. Irden sahuram bar eken, sahuram var, gelin diye otyr. Indi bu gün gaýdaryn belki bilemok. Işleýän ýerimizde-de nahar bar, näme nahardygyny göreýin, ondan soň gelmegim ahmal. Tatly herhalde ya. Nasıl ya? Aa, dü. Ne kadar ki bu? 10 ringgit. Bir arada. Sorsak mı? Soralım. Aynen. Ya Göksel abi neler keşfediyor ya. Aynen abi ya. Neredeydin abi? Neredeydin? Aa yüzü aa. Oo. Aa 110. 110 ringgit diýip dur eken, bizem 10 ringgit diýip görýär. yemek nasıl olur diyorum ya. Aynen. Thank you. Isır ısır ye. Şu wagt zat doňdurma iýmäne geldik. Doňdurma tatly ýaly. Evet, Şu wagt kardeşimle şu an Aynen. e, buranın Malezya tatlısını yemeye geldik. Evet. Neydi e, bunun adı? Kaça? Neydi? Ice kaçan mıydı? Kaçan mıydı? Bir şeydi. Ice kaçan nereye kaçıyor? Öyle Evet, evet. şimdi Ice kaçan yiyoruz. Malezya'nın Malezya'nın özel dessert tatlısı. Evet. Ee, kardeşimle geldik. Güzelce yiyoruz. Afiyet olsun bize. Evet, Göksel abi ısmarladı. Çok teşekkür ederim. Allah Afiyet razı olsun, olsun. her zaman. 6 ringgitten yani 1 dolar, 1 dolar 50 sent. Fiyatı da saat çok öyle. uygun. Aynen bahasy Katardan. Hem tamamam gowy eken bir hili garyşyk durýar bir hili daşyndan bolýan ýöne iýende gowy eken. Evet, şu an yine kardeşimle birlikte. Evet. Ee, Ice kaçan. Ice Kaçan. Kaçan. Ice kaçan yemeğe geldik. Bir türlü gelemedik. Her gün geliyoruz valla. Bize Evet. bu şey tiryaki olduk biz buna. Dondurma var, fasulye var, içinde mısırından tutun, şerbeti bilmem ne. O kadar güzel bir tatlı ki. Yani bayıldık, seviyoruz. Aynen. Bir de fiyatı çok uygun. Aynen 6 ringgit. İnşallah siz de buralara gelir yersiniz. Aynen gelseňiz hökman iýiň. Şeýle garyşyk görünýär. Düýnem aýtdym garyşyk görünýär ýöne tagamy şeýle gowy. Fasulýe bar, mekge bar, onsoň näme diýen bilemok, doňdurma bar, içinde buz bar. Abi şunun Gowy güzelliği. ýany. Men-ä haladym. Şu zady sorajak bolýas. This what is this? This what is this? This. Diğer ablayı çağıracak. What is this? Bak bak gülüyor düğünem geldik. I wonder. Atapçı. Atapçı. Atap Atapçı. Okay. Atapçı. Atapçı. Atapçı olduğunu öğrendik ama ne? Yaňky doňdurma iýen ýerimiz şeýle adamlar bir giden. Her kişi bir zat etýär. Şular ýaly. O doňdurma ýaman gowy eken, bir hili içiňi ferahlatýar. Bärde-de zat bişirip durlar, nahar zat. Şular ýaly nahar zat bişirýärler. 3888 sprayed Aynen, o adam şol eken. Gelseňiz şörüniň doňdurmasyny hökman iýip görüň, ýaman gowy eken. Malaziýanyň Penang adasynyň zady agşamy. Şeýle. Ha bir şey diyeyim mi? Bu adada Çinli daha çok var. Çok var ya ben Çinli çok. Ya Hintli'den de çok. Hintli ve Hintli Çinli. görmedim. Malezyalı, Malezyalı çok az ya. Aynen. Şeýle şu zadyň Penangyň zady eken. Futbol topary eken. This ejderha here. Limited edition. This is dragon. China dragon. Thank you so much. Bye bye. Adamlar ýöne gaty gowy. Bir zat diýýäň welin gülüp zat edip jogap berip. Şu wagt zat aldyk, hamburger aldyk. Ikimize alyp berdi. Şeýle içinde şuny ýaly ullakan et bar, bahasy 6 ringgit. Ýagny gaty gymmadam däl. Böyle 1 dollar 30 mu 40 sent ýaly bir zat. Şörde magazynda neme satýan ekenler. Şlýapka satýan ekenler şular ýaly. Şular neme eken? 19 ringgit diýýär, 4 dollar eken biri. Şularyň biri. Burada da gece haşere yakaladım yani. Evet farenin büyüklüğü Of. Çok büyük. Bayağı büyük. Fareler cirit atıyor. Oh bir tane de buradan geliyor. Evet. Yani şu an fareler cirit atıyor ya. Burada kedi yok mu ya? Uy iğrenç. Ya ben hayatımda bu kadar farenin olduğu bir ülke. New York'ta Paris'te bile bu kadar yok. Beni çekiyor ya. Gizli kameracı gibi yemin ederim magazin ya. Bye bye. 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 Güle güle. Görüşürüz. Görüşürüz. Haberleştik bir şey oldu mu ara beni. Tamam abi Bir şey tamam. olursa ara beni. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.